Yana 13 ya da 14 yaşımda Kıla taşkıyını gördüm düşümde Şondan soň başlandı jıwan kalbimde Gıyda bolan teygi Öçmejek duygy Kıla taşkıyıma habar katamda Diýdir däl men tepdi o hakynda Diýdim goram olmuş bagyt bakana Bagtymyl baglady ilkinji teygi Diýdim gijelerine görýän düşümde Günnidini däl bolýan huşumda Diýle bolýar pikir edeýin diýdi Bir kızım kavul ederim diýdi Aşka ulaştı Gözümü alışıptı ulaştı Mektep yıllan soňy beden geçti